Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaki hemýeşilik utgaşdyrjysynyň wekilhanasynyň bilelikde ornamagyna Merkez Aziýanyň ýaş diplomatlary we döwlet gullukçylary üçin Sewitliň okuw maslahaty hemde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň guramagyna halkara gatnaşyklary parahatçylyk dialogunyň medeniýeti adly ikinji halkara bähsleşigi geçirildi. Maslahatyň esasy maksady Merkez Aziýada ýaş diplomatlaryň we döwlet gullukçylarynyň özara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmekden ibaretdir. Okuw maslahaty 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan etmek hakyndaky kararnamanyň kabul edilmegi münasibetli şu ýylla Türkmenistanyň işleriniň we ileri tutilýan uğurlarynyň konsepsiýasyndan gelip çykýan ýörelegler esasynda alınıp baryly. Halkara bähsleşige Daşary ýurtlarynyň 7-siniň 9 sany awraýl ýokary okuw mektebinden 29 sany magistrler we talipler, şeýle hem Türkmenistanyň 20 sany ýokary okuw mekteplerinden 115 sany talip ýaşlar gatnaşdy. Bähsleşik testine görnüşine geçirildi. Onda halkara gatnaşyklary, siýasat, taryh, medeniýet we durnukly ösüş barada 100 sowal berildi.